Hormatly prezidentimiz energetika siýasaty ýurdumyzyň ýangıç energetika toplumynyň döwri wagtlaşdyrylmagyny, türkmen energiýa feriştelerini dünýä bazarlaryna çykarmagy gönükdirilen köp uğurlu turba geçirjiler dödüminiň döwri wagtlaşdyrylmagyny esasy uğur edinýär. Biziň ýurdumyz häzirki wagtda milli senagatyň, oba hojalygynyň, hemem ilatyň tebii gazy elektrik energiýasyna, nebit önümleriniň köp görnüşlerine bolan isleglerini dolu kanagatlandyryp, halkara bazarlaryna energiýa feriştelerini hemem nebit kimya önümlerini uly möçberde eksport edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýangıç energetika toplumynyň düzümlerini toplumlaýyn döwri wagtlaşdyrmak, türkmen energiýa feriştelerini eksport uğurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak gyzyklanma bildirýän ähli daşary ýurtly hyzmatdaşlar bile netijeli özara gatnaşyklary ösdürmek boýunça anyk çäreler geçirilýär. Aýdoğdu Bäşim, Türkmen Gaz Döwlet Kanseriniň geologiýa gaz ýataklaryny işläp geçmek müdürliginiň başlygy. Ýaşullar maslahatyny hormatly prezidentimiz giňişleýin sözledi. Hormatly prezidentimiz öz çykyşyny betaraplyk ýyllar içinde kazanılan tepkitler barady, jikmejik durup geçdi. Hem-de öňümizde durýan wezipeler barady, aýdyp geçdi. Hormatly prezidentimiz öz çykyşyny ýurdumyzyň maýy goýumlary boýunça dünýä döwletleriniň içinde ilkinji onlugynyň içine girýänligini belläp geçdi. Bu diýilmeniň özi biziň ýurdumyzda ýeri halkara taslamalarının amala aşyrylýanlygyny aňladýar. Öňümizde duran wezipelerden hormatly prezidentimiziň belläp geçen ýeri taslamalarının biri hem Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň sanlyjy günlerde dawaral driwiniň tutuluşynyň bellenip geçiljekdigini aýtdy. Günnogor Aziýada ýer taslama bolan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi diňe bir biziň döwletimiz üçin o tarapdan beýleki üstaşyr geçirilýän döwletlere de ol ähmiýeti bardyr. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi öz göz başyny dünýäde belli galkynç gaz käniniň göz başyna alyp gidýär. Galkynç gaz käniniň 3-nji tapgyryny özleşdirmek bilen bagly bolar. Galkynç gaz käniniň tapgyryny nowatdaky tapgyryny özleşdirmek hemen bu gaz geçirjiň gurmak ýurdumyzyň ykdysadyetine özüniň uly sallamly goşandyny goşar. Ajaýyp durmuşda ýaşamagy, işlemäge mümkinçilikleri eden hormatly prezidentimize elini dama alkışlar aýdyp rahmet çekýär. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyly ýurt bähbetli alyp barýan işleri hemişe rowat bolsun. Hormatly prezidentimiz we türkmen halkyny betaraplyk bayramymyzyň 20 ýyllyk toýu bilen gutlaýar. Ýurdumyz elmidama parahat bolsun. Murat Saparov, Türkmen Gaz Döwlet Kanseriniň Türkmen Gaz Aktaryş Birleşiginiň baş inженери. 2008-nji ýylda dünýäniň güýçli bilermenleri tarapyndan Gunorta ýolatan galkynç gaz känindäki tebii gazyň gorlarynyň ägir duly gorlarynyň bardygy kesitlendi. Şol gaz gorlarynyň kesitlenenden soň Türkmen gazyny dünýä bazarına ýerlemek boýunça meseleler ýyda çykdy. Şondan soň bilişiňe bäri Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Hytaý gaz geçirjisi guruldy 2010-njy ýylda işe goýberildi. Ondan soň Irana gaz aktyrmak boýunça ýene bir döwlet hawatxany Iran gazy gurup boýunça gaz geçirildi. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen Türkmen gazyny daşary ýurtda ýerlemeden ýene bir gurup kesitlendi. Olum Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisini gurup Türkmen gazyny Günorta ýurtlara eltmek meselesini çözüldü. 2010-njy ýylda şol agdalan döwletleriň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna ýalaşyga gol çekildi we şol gaz geçirjiniň gurulşyny alyp barmak üçin işler geçirildi. Bu gaz geçirjiniň taslama boýunça uzunlygy 1812 kilometr bolmaly. Diametr 1420 mm bolan gaz geçirjiden her ýylda 33 milliard gaz aktyrmak mümkinçiligi bolan gaz geçirjini gurmak meýilleşdirilýär. Şol gaz geçirjiniň 214 kilometri
Türkmenistan döwletiniň öz içinden geçýär. Şol Gadiýet Serjiňiň gurulşyny Türkmen Neft Gaz Gurulşy döwlet konserni gurmaklyk tapşyryldy. Gadiýet Serjiňiň düýün tutuluş işlerinin başlanmagyna ören agybat galdy. Bu Gadiýet Serji şol döwletleriniň ykdysadyýatyna uly goşant goşar. Bu Gadiýet Serjiňiň din ykdysadydan ähmeti bolman syýasatydan hem ähmeti bolýar. Ýurdumyzda ösdürmekde alyp barýan işlerini üçin täze iş ýerlerini döredilip, ýaşlara üçin edýän aradasy üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýas. Hormatly prezidentimizin janynyň sag bolmagyny, işleriniň rowaj almagyny arzu edýäris. Hemişelik bir taraplanmadan şanly 20 ýyllyk toýu bilen hormatly prezidentimizi, bütün halkymyzy tüýsürekden gutlaýarys. Türkmenistanyň dünýäde ugly we doro teristleriniň goruny ba ýurtlaryň hataryna ikrar edilmeginiň esasyna ýurdumyzda nebtiň hemem gadyň çykarylýan, hemem gaýtadan işlenilýän möçberlerini artdyrmaga, energiýa teristleriniň eksportynyň çäklerini tapgyrlaýyn giňeltmäge gönükdirilen energetika strategiýasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjitiniň tatlamasy hormatly prezidentimiz tarapyndan işlenip taýýarlanan Türkmenistanyň energetika siýasatynyň çäklerini durmuşa geçirilýän halkara ähmiýetli tatlamalan hatarına girýär.